battı yaranlar. 4400 ýaşan Lukman Hekimiň başı garawma battı yaranlar. Kerk bedewli agyr gürsler üstemiň ajal jalawyndan tutdy yaranlar. Yusuf'nyň ardygy Yakup ýanyna, söýgüsi bagryna, derdi janyna. Kimin gadry badyr çarhyň ýanyna, Yusuf'u güleýläp satdy yaranlar. Äleme hökmeden İskender Sultan ajal tedbirine tapmady derman. Tagtyny yel çeken hökmü Süleyman dünýäde galmady, ötdi yaranlar. ...313 mursal galmady biri. Han Asif Süleymanyň weziri. Han ol Hak Resul Hakyň öz şiiri. Gara yer hemmesin ýutdy yaranlar. Mawtamul aydar gapyl oturmaň, gylça jany uzyn gaýga batyrmaň, yalan şeýni hasret dilen ötürmäň, bir pasyl döwrandyr, ötdi yaranlar.